Nämesin? Asla seni görmemişim, dildarım. Gumurum sen, bilbil misin, nämesin? Gamgyn köňlüm hyýalynda ağlarım, bağ içinde gülgül misin, nämesin? Garaçymyň, ya seýitmiň, hojamyň, ya sakymyň, ya şirapmyň, ya jammyň, ya ýylmysyň, ya günnüýümiň gecemiň, ya aýmysyň, ya günmysyň, nämesin? Ya müşkmüsin, ya kokunur anmarmyň, aýda bilmen, ya sarykmysyň, çenmermiň, ya diryamyň, mewçmysyň, lenmermiň, ya girdapmyň, ya burgunmyň, nämesin? Altynmysyň, kümüşmysyň, dermisin, ya arşmysyň, ya kürsmysyň, yermisin, ya yakutmyň, ya merjenmiň, dürmisin, ya çyragmyň, ya rewşenmiň, nämesin? Magtym uly, geç namysdan arýňdan, el götergül bu wepasyz käriňden, jahyn doly, sen gapyl sen ýaryňdan, meýmesmisin, ya şeýtamyň, nämesin?